16 noyabrda Cemiyetçilik Guramalarının merkezinde Türkmenistan'ın matumladyna yaşlar guramasının döredilmegi münasibetli Türkmenistan'ın yaşlar bayrağının goşuruluş davarası geçirildi. Türkmenistan'ın yaşlar bayrağını almak uğrunaqı bäsleşige halkara parakatçylyk we ananışmak ýylyna ýurdun ministrlikleri we hudoklayyn dolandyrış edaralary Aşgabat we Arkadaş şäherleriniň hemde vilayetlaryň häkimlikleri tarapyndan yaşlaryň ýüzlerçesiniň işi ködürlenip, olardan alym bilimde, medeniýetde we beýleki ugurlarda üstünlük kazanyp, Türkmenistan'ın prezidentinin adil siyasetini, durmuşa geçirýän özgörtmelerini wagt nesihat etmekde ýokary döredicilik başarnygyny görkezelleriň 141-si Türkmenistan'ın yaşlar bayrağına münasip görüldi. Yaşlar bayrağına münasip bolanlara Türkmenistan'ın prezidentinin adından gymmat bahaly sowgatlar, şahadatnama hemde döwlet başlygynyň Yaşlar Watanyň dayanjatly kitaby dawaraly ýagdaýda goşuruldy. Dawaranyň ahyryna Türkmenistan'ın yaşlar bayrağına münasip bolanlaryň hemde oňa gatnaşyjy bagtyar ýaşlaryň adından hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowa ýüzlenme kabul edildi.